Aşgabatda kabel telewizioniýa kadry işlemeýär. Howa tähel garalanda ýyldyrym çakyp gök gürläberse kabel telewizioniýa arkaly tomoşa edilen gepleşikleriň sesi gidýär. Soňra telewizoryň ekranyna kerpiç ýaly şekiller çykyp, şekil doňýar. Diýip paýtagtyň ýaşaýjylaryna hökümetiň hödürleýän kabel telewizioniýa hyzmatlary boýunça Azatlyk bilen 2 aprelde söhbetdeş bolan Aşgabatly çeşmämiz gurrunga başlaýar. Onsoň adamlar tunerä ziýan ýetämesin diýip howa şertleri köşeşýänçä tunerlerini öçürýärler. Diýip çeşmämiz ýerli ýaşaýjylara salgylanyp gurrunga dowam edýär. Söhbetdeşimiz soňky tahminan 10 ýylyň dowamyny häkimiýetleriň çanak antennalaryna jynlarynyň düşmegi bilen Aşgabatyň ilatynyň şeýlede welayatlaryň administrativ merkezleriniň ýaşaýjylarynyň soňky wagtlarda çanak antennalary arkaly tomoşa edip boljak telewizion kanallardan mahrum edilýändigini aýratyn nykap, bazarlarda agzalýan antennalar satmak boýunça gadagançylygyň ýokdugyny ýöne olaryň tas ogruýyn ýol bilen ýeni-ýaly satylýandygyny belledi. Gurrundeşligin dowamyny esas aragatnaşyk kompaniýasy bolan Türkmen Telekomyň ilaty kabel telewizioniýalary bilen bagly tehnik hyzmatlar bilen üpçün edýändigini aýdan çeşmämiz halka hödürlenýän hyzmatyň ören harsaldygyny aýtdy. Çeşmämiziň sözlerine görä kabel telewizioniýasyny näsazlyk ýüze çykan ýagdaýyny degişli idaralara jaň edilenine tehnik hyzmat hödürleýän tarap şikayet bilen ýüz tutýan adamdan garaşmagy soraýar. Başga da bir topar adamyň nowbata ýazylandygyny aýdýar. Kabel telewizioniýasyny ýüze çykýan meseleleriň sebäpleri bilen baglylykda ustalaryň sözlerine salgylanyp gurrunga dowam eden söhbetdeşimiz howa şertleriniň yaramazlaşmagy bilen köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň depesinde oýlan umum antena zeper ýetýändigini, bu ýagdaýyň telewizion gepleşikleri arkaýyn görmek mümkinçiligine oňoýsuz täsir edýändigini aýtdy. Çeşmämiziň sözlerine görä ýokardan ustalary tehnik näsazlygyň sebäplerini bolşy ýaly däldi, başga çarak düşündirmek talap edilýär. Olara ustalara Emile Hemranyň aýlanmagynda dören problemi sebäpli mesele çykdy diýerler. Ýöne olar her niçikde bolsa problemany düşündirjek bolýarlar. Diýip paýtagty ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne 2 çunnap telewizor görkezmän durýan ýagdaýynda da Türkmen Telekom gümürtük bahanalary bilen başyndan soýýar. Sähel tölek tölenmesi bilen destine çäre görýärler. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýlede ol agzalýan edaranyň öz bähbidine gezek gelenini ören operativ işleýändigini sözüniň üstüne goşdy. Türkmen Telekom öz bähbidine gezek gelende juda operativ işleýär. Telegörüjiniň bähbidine gezek gelende welin galp bahanalar tapýar. Iki arada telegörüji kösünýär. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Tehnik näsazlygyň gyş we tomuz aýlaryny gaýtalanyp durýandygyny belläň paýtagtly çeşmämiz tomuz aýlaryny howanyň temperaturasynyň aşağı galmagy bilen tehniki bökdönüşlik ýüze çykyp aragatnaşyk edarasyna jaň etseň olaryň şol bir bahanalary gaýtalaýandygyny belläýär. Tomuzda jaň etseň düşünüň ýagdaýy daşarda 50 gradus kabeller çydanok diýip jogap berýärler. Diýip Aşgabatdaky kabel telewizioniýasynyň kynçylyklary barada nägileligini gurrun beren töhbetdeşimiz sözüni jemleýär. Türkmenistanyň telewizion kanallarını öz gepleşikleriniň kabel telewizioniýalary arkaly tomoşa edilmeginde ýüze çykýan nowsanlyklar boýunça kelamagy gurrun edilmeýär. Galy berse de gurrun edilýän meseleler boýunça Türkmen Telekomyň idarasyndan maglumat alyp bolmaýar.